Bir akmak nadanymyz bar, islendik jaň eden adamyna sögýär, agzyndan gelenini sögýär. Samsyk Sapar. Ýaňy biri Türkmenistandan jaň etdi student oglan. Aý o nähili adam? Näme diýseň sögüp otyr bize bütin. A men aýtdym o psih bolnoý ol adamlardan türkmenlerden ar aljak bolýar. Bir adam iki adam däl. Ýüzlerçe adam maňa jaň edip aýtýar, gepleşer ýanak adamda nähili ol jaň eden adama sögüp otyr diýip. Özem şoň günäsi bilen bütin Türkmenistanda intelgensiýa hemmesi 25 ýyl türmä girdi. Ähä şu adam 25-nji noýabrda öz boýun alan zadyny etmedigi üçin. Öz riskowanyny hereketi bilen özi ýurdy eýelenjek bolup bir topar adam gyrgyna getiren adam. Indi şu günki gün hem ýene şony gaýtalajak bolýar. Şu gün hemme kişini aýyryp diňe maňa boýun boluň, men siziň hazaýynyňyz, bütin türkmenlerem ýirgeni bilip ýirgenýär, indem gelip ýene ýurda eýe çykjak bolýar. Bütin intelligensiýanyň gyrgynçylyga getiren şol. Nädogry hereketleri bilen. Şu günem şony ýene gaýtalap otyr adamlar. Şol üçin hiç wagt şoň diýenine ynanmaň. Ol ýurdy talajak bolýar. Ol türkmenlerden ýirgenýär, türkmenlerden ar aljak bolýar. Hemme zadam ýalan sözleýär. Häzirem şo banditskiý metod bilen häzirem syýasaty şony alyp gitjek bolýar. Kimde kim 25-nji noýabr hakynda diskussiýa etjek bolsa, men açyk diskussiýa hemmesini çagyrýan. Türkmen intelgensiýany şu derejä ýetirmekde-hä şol Sapar agaň näme roly barlygyny gel üstünde gürrüň edeýin.